Türkmenawatta we farabda azyk önümleri, hoçoralyk xarytlary we gurluşyk materiallary ýergi derli gymmatlaýar. Bakalar walýuta hyzmatyny gara wagtyrny aýakdaş ýok gurlanýar. Rejimli kurson tapawutlygyda doly gur gara wagtyrda 30 manat 30 tenge çenne çıktı. Resmi buğut yurdun ötüş günleri deyilyenleri mazumlamağı devam ettiriyar. Bular barada Azatlık Radyosu'nun haberçası 27. yanvarda haber verdi. Onun mağlumatlarına göre valiutanın gara vazarına dolar. Türkmen 27. yanvarda iyirdin 29 manat 80 tenge den bakalani. Yani onun nörkü öyleni çenli 30 manat 30 tenge çenge Valutanyň ýygyderli ýetgeýän bahasy hutuwy sewdada kharytlaryň bahasyna täsir edýär. 27. nji ýanwarda Adatlyk radiosynyň habarçysy Sewitin ýygy sewdan okutlaryny adyg önümlörüniň hojuruk kharytlarynyň hemde gurluşyk materiallarynyň bahalaryny öwrenýär. Bir näçe telekeçi bilen gürleşdi. Günün dowamyna bahalary ýetgetmek gala diýişdi. Sebäbi dollar 30 manattan yene 20-30 tenge ýokurlany. Ertir näçe boljagy belli däl diýip bir telekeçi Azadlyk radiosynyň habarçysyna gurrun verdi. Türkmenistanyň Merkez banky 2015-nji ýylyň ýanwar aýynyň bäri dollaryň resmi alyş-çalyş bahasyny 3,5 manat dolaryna saklaýar. Ýöne gara wagtda onuň bahasy şu günler resmi nirx bilen arany epetli açdy. Soňky ýyllarda bütün dünýäde energiýa terýişleriniň bahalarynyň pese gaçmagy, Türkmenistanyň ýere energiýa müşterilerini wagtlaýyn ýitirmegi, ykdysady reformalaryň giýjikdirilmegi, giň ýaýran korrupsiýa, fiýinçlary görä hökümetiň emelsizligi bilen goşulany Trump yurtuk tisadiyetini zar vurdi. Ilad qarashtırlık yıllarının in ağırıq tisadiyy kiyinçiliklarının bir bilen yüz ve yüz kaldı. Bazarlarda baxalar qumatladi. Valiutanın qara bazarda qa alı çalış baxasi resmi nırxtan aran Bu yaqda hem içerikö önüm öndürücülü hem sarf edicilere ziyan yetirdi. Manat güyücünü itiriyan mahali ilatın manat daliyan girdecileri tas şolburdurukunu diyen yana saklanıp kaldi. Ilatın satın alış uqiyy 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 Rayatların bazıları sebebi gittikçe kiçildi. Manada ınam kalmadı. Resmi kursan tas doku deste gımmatladı deyip 27. yanvardı. Azartlık radyosunun haberçisi bilen gürrüngdeş olan telekeçi sözüne koştu. Doğullar gırkılan geçi yağlı izinden yettiren ok. Durcuğu da menze meyar deyip beyle kıvır yaşayıcı sözü koşuldu. Sövdüverler doğulların kara vazardaki bakasını her gün üç sapar iğirden gün ortan ve öğlen barlayarlar. Şuna göre de öğüt haritlarına baka kesiyerler. Bu yağda müşterler bile satıcıların arasında tiz tizden düşünüşmezliklere yol açıyar. Türkmen Avat'ta kuruluşu karitlere satılayan bir sevdan okudunun 26. januarda bir karit satın almakçı olan müşterilör bakaların günün dovamına sağa sayın yütkü üçüne şayat buldu. Bir müşterik 6 metrelik bir metal turvanı seyişen ve günü iyirden 250 manada satın almağa ila alıştı. Öğlen barıp görse turvanın bakası 270 manada çıkıptır. Müşterin erazi olup dur. Yana dolar iyirden 29 manada sen tengedi. Ölən 30 manat 30 Biz hem peýda görmeli. Ätiyaç edip sähel gymmadrak satmasak ýerden bahanyň näçe boljagy belli däl diýip telekeçi anonim şertda da radio sunu habarçytyna gurrun berdi. Yurtu 4 yıldan qoğraq vaqt vər valyutanın qoşan ırxı saklanıb Onun baxatı Türkmenistanın Merkez Bankını bir başqa qara vadırdı bir başqa. Munun odol noyabrın ortalarını doğulun resmi dəl alış çalış baxatı e 23 manat tübüləklərini di. Şonun vər onun baxatı durnuqtı di Bu aralıqda dövlet mediyatı və yarım resmi xabar sahitları Türkmenistanlı əxli uğurlarda ulu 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 Kadınlar nö gaidilýan ösüşleri maadamlaýar. Gurluşy garytlary dolar ayaktaş gymmatlyan mahaly resmi biznes Türkmenistan neşri ýurdun gurluşy pudugyna gadynlaryň gaidilýan ösüşleri barada habar berýär. Neşir Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetiniň maglumatlaryna salgylanyp 2008-2020-nji ýyllar aralygynda meselem ýurdun sement önümçiliginiň 80.10% ýokarlanyny aýdýar. Değişli döwründe wamyny diwar materiallarynyň önümçiligi 1.68 biti gün onun 9% yoxorlonu deyip neşir yadyar. Dövlet mediyatı ve yarım resmi xabar neşirleri ilatın yüzbeyiz volya noktasadı ve durmuş problemalar var adı xabar vermeyar. <laughs> Türkmenistan ilkinci gedek Türkmen alı vayinin bayramçılığını ve itgölörlüğü yarışını geçirmeyaga tayarlanyar. Bu bayramçılık Türkmen ve de bayram bilen bilelikte aprelin sonku yeşen vesinde verilenir we ve onun çağını itlerin peyat gelçiliklerden geçmekler boyunça hem yarış gurulur. Türkmen Döwlet Habar Gurulugy 20-nji ýanwarda Döwlet Daşdanyň Aşgabatda iş taparyn edip, alabaýtlary we olary ösdürip ýetişdirmegi dünýä nuskolyk görelgeleriniň Döwru wap derejede dowam etdirilse bilen qadaklananyny habar berdi. Prezident Berdi Muhammedow geçen ýylyň agustunda hem paýtagtaky möhüm desgalaryň gurulşygynyň barşy bilen tanyşyp, alawa itlerini ösdürmegi, köp hatarlyk täýeplerini dowam etmek bilen gadaklanypdy we tadaha adatça bolşyaly gurulşyk tutumynyň ören ullan we giňden tutulanyny. Ahal vilayetindeki 30 itini yetlenen karantin merkezinin gurulacakdygyny, onuň çägine urdaş we kömekçi desgalar toplumynyň boljakdygyny habar beripdi. Ala we bayramda görülýän taýýarlyklara prezidentiň ministr ogly, halkary türkmen ala we ýetler assosiasiýasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedow bilen bilelikde bizde premierler Şahmuhammed Durdulyev, Ehin Murat Öwürgeliyev, tenagatçylar we telekatçylar birleşiginiň başlygy Prezident oları şekiller şekilleri tayyarlananına milli yörelgelerden uğur alınmalıını olarda mahsus ve padarlığın öz beyanını tapmarlığını yatlattı. Türklük dostları ala vaitler assasya toplumunun taklaları sol tarafında itteikörlerin taklaları ve beyliklerle tanışıp anıklastırmadan yeni bir devlet millilik meselesini öz çektiği ve onların milli bina ağırlık görülgelerini kıvap gelmelerliğini tanıdı Türkmenistan geçen yılın noyabrında paytahtta efet itteiköründekip dünyanın көп haberleri isteğini yeni bir devlet Öň reallaklaryňy atlatdy. 6-çaýlyň iň täýkerinden "Bravo" 2019-njy ýylyň iň gowy ýerine türkmen sanatçylar prezidentiň türkmen ahalawyna bagtadan kitabyny we goşgysyny hem sowgadaldy. Iki agramna altyn berilen. Halal Türkmen ağrı vay edip vasf ediyen okumonunu, avtorun okumağını devlet televizyon yetinine kemestirli. Türkmen prezidentinin ve onun oğlunun yollaşırınlaki it bağlılarının bir tarapdan yoğurtta 10 yıldan uğrak gari zalimlik bilen yoğuk edilyen eyfi itlerin ve pisiklerin çıkan. Bir yağdayı var da canlarlar goroyuculara ilgiderli havar veren aktivitlerin tezini vatmak. İkinci taraftan ullan tutulayan kurlusuklar arkali uchuyun guyuyshlen nirlon nuqnay diyarlan. Turkmenistan gechen illaki bedev guayraminla Britaniyadan bir bituyun 13 milyon dollar cemaki pulu satin olan yumsoq chagasini çapuk meydanlarına yalip atların arasini gozorlug goyatleshigini getirdi. Itlerin gozorlug goyatleshiginin yenicilarini keski itlami uchuyun yuri iti eminiler Davaranın doğamını heykel taraşların, surat keşlerin ve vergarların alıva itlerine bağışlanan eserlerinden vurulan terginin açılacaktığı belli olsa da alıva ayvayrançılığının dövlet kavnasına ne çeteli işte düşecekti. da onun için büccet işgarlarının ve ustudentlerden pul yığınılacaktığı aydılmaya. Gepin <laughs> gerdişin <laughs> aydılta, geçen illaki at bayrançılığı levak ve marit evitlerine kopan harakada kabak gelli ve hükümet tevhili hadifeden ulu diyan çeken başkalara kümök kolunu odatmaktan geçen başkaların verecek yardımlarına hem peyatkelçilik dörekti. Bayramalı şehrinin devlet dukanlarına 26. yanvarda dünya çörek tatıldı. Hatadol yanvarın ortalarına marinin devlet dukanlarına Ardan başga-da hili pet gökbağçy we miwə önümlər peydar olubdı. Adı qaritlarının sevdası vaatlayın qadalaşıbdi. Yöne həzirdiğine yene çörök Adamlar Adamlardan ulan çörök satın alma uçun nobata qaraşıyar. Ağlı qaranqıda polisi işgərləri nobata qatışıyar. Bülürün cikmecikliği var adı adatlıq radiosunun xabarçısı maradan xabar veriyar. Şəxərin bir dövlət dükkanı və unu adamlardan ulan sağat dörtdə nobata durup başladılar deyip bir bayram ağlı adlandırmadılıq şərt filan adatlıq radiosunun xabarçısına qurrun verdi. Sonra 5-30 tevrəklərini 30 adamlıq başqa bir 3 milyon qat oldu, nowo togoşuldy. Olar nobatı ödlönün xas iyirgelenliğini öngö sürdülür. Bir yerlerden serjant Çinli iki polisi işgari peyda olup bir nobat nobotu hoşlan uyuşmelini arka çıktı. Bular birinci geldilerdi polisi işgari öngün veri nobatı qarışyan adamları idlönü. Polisi nobatı son hoşlup öngü qatarları göz gözduran cemenlerinin tarafını çaldı. Adamlar ne gelelik beyan etdi. Havarçinin sözlerine göre nobatı biz göz gözü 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 ot adamlık üyüşmölüngi yürüyte getirenini olara dükanın üyeleri üçün ardan bahadan şeker, banan ve üsümlük yağını satın aldırmakçı bolonunu çaklayar. Dükan 6:20'de açıldı. Yönü ol yerde 26. yanvar günü dünge çörök satıldı. Bunu görün polisi işgarları ödlerinin hususu av tavla olurunu minip dükkanı terk ettiler. Yatlasa Goloyda Türkmenistan dağıtları baş devlet kulluğunun aşkabattan baran bağırlavçıları Маринин <mari> daarı krxlarınana barli yştörünü geçiranmaxali, Re Regionu kəvr xaytarung fyvdau kaadalosdi. Dövlet tu ardan arddan baxadan helip peth göökk bakçe we, mi önümünü hatıldi. Barlavçılar gitti banana hem yitti deyip bir yerli yaşayıcı gurrun verdi. Regionu aşkabatlı barlavçılar tapar ediyan makhali yerli yaşayıcıların bir neşesi, şeyle barlavçıların idgiderli geçirilmeyini istek bildirdiler. Barlavçılar haçan gitti şol gün yeni ön kugunimiz olur. Keşke şeydi barlavçı geçirilenden son adı gönümleri şu unu Yaşayan yörüngnen kepil namı sorulman satılsa bolmayam deyip barlıq dowam edýän wagt azatlyk bilen adamlar aýtdylar. Türkmenistanyň döwlet dükanlary aýlyk norma bilen satylýan adyg önümlörüniň söwdasy üçin yerli ýaşajylardan kepil talap edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy döwlet dükanynyň öňünde çörek satyn almak üçin nobata garaşýan adamlaryň 10-12 ýaşlaryna bir ýaş çağanyň hem bardygyny habar berdi. 50 tengelik çörek çäkli möçberde adam maşyna 2 den satyldy. Türkmenistanyň dowam edýän hady çökkünlüğünün fonunu yurdun döwlet dükanlaryny we gönüllü ýeňerlikli 20 töhümlerini satyn almak üçin ulu nobatlar döreýär. Hususy sewdada bahalar gymmatlygyna galyar. Yerli synçlara görä valyutanyň gara wagtlardaky bahasy gymmatçylyga täsir edýär. Bu aralykda Azatlygyň ikinji habarçysy Lewap welaýatynyň Fara wetrawyny 26-njy ýanwarda dollaryň bahasynyň 30 manat 20 tengä çykanyny habar berdi. Bahalar ýene galdy diýip bir faraply gurrun berdi. Onuň sözlerine görä gymmatçylyk sebäpli hususy sewdada kharitler geçmeýär. Ýöne telekeçiler muňa garamazdan yaramalyk möhletü geçen kharitlerini sewdä da tekçelerinin ayrımı yarlar. Olur çekmecek olup şeyle diyarlar deyip bir faraplı verdi. Turkmenistan'ın hükümet resmileri yurtta devam ediyan gıtçılık ve gımmatçılığı ne tasfiyy edip ne de inkar edip çıkış ediyarlar. Devleti yeçili günnaki medya seri işçileri devlet dukanlarının önünü dağın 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 asla dağın dağın